Salam emmeňize YouTube kanalyma hoş geldiniz. Men Süleyman Akmuradov. Bugün size Ýewropa seýahatçy bolup gitmek üçin nädip wiza almaly we Schengen wizasy näme, şo barada size maglumat bermekçi. Birinji bilen Schengen wizasyndan başlaýar. Schengen wizasy näme? Araňyzda köp kişi Schengen eşdendiňiz ýöne şu Schengen wizasynyň nämedigini bilmeýänler araňyzda köp bolup biler. Schengen wizasy Schengen birligi, Ýewropada Schengen birligi we Schengen birliginiň içinde 26 tane döwlet girýär. Şu 26 tane döwleti gözüňizde bir döwlet ýalyp canlandyryň. Siz şu 26 döwletiň içinde geden ýagdaýyňyzda bir döwletden başga döwlete geçen ýagdaýyňyzda şu döwletleň arasynda tamojny, gümrük diýilýän soň döwletleň arasynda granista başga döwletden o döwlete geçeninde posta siz hiç ýyl durduranoklar. Siz şunu ýaly düşünýär, mardan Aşgabatda näde gitýän bolsaňyz Berlinden Paris'e gideňizde de men şonu ýaly sizi bir döwletden o döwlete geçeňizde sizi maşyna düşürüp pasportuňyz barlanoklar, ýa şu goşlaňyz barlanoklar. Şu Schengen birliginde şonu ýaly ýeňillik bar şu döwletler gedeňizde. Ýewropada Schengen birligi bar, biram Ýewropa birligi bar. Ýewropa birligine 20 tane döwlet girýär we şu 27 döwletiň hemmesi Schengen birligine girenok. Şu 27 döwletden 22 döwlet Schengen birligine girýär. Şu arasynda girmeýän döwletler Kipr we Bulgaria, Horwatiýa, Ruminiýa, näşolar Ýewropa birligine girsedem Schengen birligine girenok. Ýewropa birligine girmesedem Schengen birligine girýän döwletler bar. Bular İzlanda, Liechtenstein, Norwegiýa, Şwetsariýa, bular Ýewropa birligine girenok. Ýöne Schengen birligine girýär. Indi orta Schengen birligine girýän döwletlere seýahat etmek üçin nädip turistik wiza almaly, şo arada gerekli dokumentler düşündirmekçi. Birinji bilen haýsy döwletden başlajak gordaňyz gezelenje şo döwletiň ilçihanasynyň web saýpatyna girmelisiz, internet web saýpatyna we web saýpatyna gireňizden soň bir form doldurmaly. Şo formda şo turistiski seýahat etýänler üçin bir bölüm bar. Şo bölümde sizden istenen maglumatlar doldurmaly. Şo dolduraňyzdan soň şo form doldurýan gon size bir gün berýär. Aýyň planşatyna sagat planşada pasostuğa gelin diýerler. Şu dokumentleriniz eliňizde bolsun, ýene şu dokumentler bilen aýyň planşatyna gelip bilersiňiz diýerler. Size oçur berýärler da, oçuram bir pasostuğa üýtgäp durýar, 10 günde berýän, amma 2 hepdede berýän, amma indi şu gerekli dokumentlerden başlaýalyň, nämeler gerek? Birinji bilen şu internet web saýpatyna dolduran formuňyzy çykartýaňyz internetten, printerden çykartýaňyz, soň goluňyzy çekýäňiz, ikinji zat surat gerek. Surata düşürilýän ýere gitdiňiz we aýtdyňyz, şunu ýaly Schengen wizasy üçin surata düşük diýiňiz, suratçylaryň özü bilýär. Biram pasportuňyz bolmaly, zaýran pasportuňyzyň diýýän wagty 6 aýdan uzak bolmaly. Siz şu gelenişden ýygyňyzda dolanyp gelen ýagdaýyňyzda pasportuňyzyň ýene 6 aýlyk wagty bolmaly. Pasportuň diýilmegine 5 aý galan bolsa, siz şu pasportdan şu wiza almak üçin ilçihanaga gidip bileňiz. Sizin pasportuňyzyň iň az 6 aýlyk wagty bolmaly. Soňra wizaň töleýär. Wiza näçe tölemelidir diýýäňiz, gözüňizde gaty gorkuzmaň, uly mukdarda pul tölemelidir diýip aslynda 10 ýyl köp pul tölenok wiza diň 60 euro tölenýär. Şu banka gitdiňiz, şeher pasportwaň aýtýan banka bolýar, şu banka gitdi 60 euro töledi, töläňden soň şu kwitansiýasyny ýitirmeň, şu pasportwa aýdyňyzda kwitansiýany görkezmelisiz. We çağınızda orta 6 ýaşdan 12 ýaşa çenli aralygyndaky çağlara wizaň töleýi 30 euro. We siz soň saglyk ähtiýaçlarynı çaşdyrmaly, strahowka diýerler. Şu Ýewropada näçe gün galjak ordaňyz şu galýan çislolaňyza değişli strahowka çaşdyrmaly, saglyk ähtiýaçlarynı. Bunun bahasy gaton ýaly gymmat däl. Türkiýede zat etdirýän ortaňyz turist bolup gitýän ortaňyz 20-30 euro strahowka açyp bilýäňiz. Näme üçin bu saglyk ähtiýaçlarynı açmaly? Bunu açylma sebäbi eger siz şu Ýewropada gedelenje etýän wagtyňyz başyňyza bir zat gelen ýagdaýynda bir ýaralysyzlyk, hastalyk bolanda siz hastahanaga gideňizde size biraz arzanda etýärler. Ondan soň sizin samolyot bilet rezerwasiýonuňyzy soraýarlar. Aşgabatdan Paryja gitýän ortaňyz Paryjdan gezmäne başlajak ortaňyz Aşgabatdan Paryja gitdiňizde gitjek bolanyňyzdaky samolyot biletiňiziň rezerwasiýonuny örkezmeli we siz diňe bir döwletde şu Ýewropa gideňizde köp döwlet gezjek ortaňyz şu gezýän döwletleňiziň
biletlerinin suratını görkezmeli. Samolyot, autobus, poyuz näme ölen gezjek bolsaň, sen Parij'e baraňdan Germaniýa gitjek bolsaň eger, şu Parij'den Germaniýa gitjek biletin hem şu pasportda görkezmeli. Haýsy çyslolarda, haýsy urata gitýän bolsaň, sen şonu suud etmeliler. Şu samolyot biletlerini rezervasyon ettirip bilýäňiz, ýa bronda dip bilýäňiz. Eger size pasportda viza bermedik ýagdaýynda puluňyzyň köýmesi üçin biletiňizi ýylyna tapşyryp bilýäňiz. Ondan gastinsa rezervasyon, siz gastinsadan rezervasyon ettirmeli, şu haýsy çyslolarda, haýsy döwletde galyjak bolsaň hökman gastinsa rezerwasyonyny görkezäýmeli. Yani gaty esas atlaň berýär. Şu gastinsa rezerwasyon etýäňiz, edeňizden soň vizaňyz çykýança şu rezerwasyonyňy hiç ütgetmeň, wagtyna ütgetmeň, ýa cancel etmeň. Hiç şu vizaňyz çykýança gastinstalaňyzy ütgetmeň. Sebäbi pasportda işleýän adamlar siziň şu vizaňyzy barlanan wagtlarynda şu viza bermek üçin şu ettiren rezerwasyonlaryňy şu gastinstalaňyzy jaňa edip soraýarlar. Şu adam çyndan şu gastinstada galjakmy diýip soraýar. Şoň üçin gastinstalaňyň rezerwasyonyny hiç ütgetmeň, rezerwasyon ettireňizden soň. Biram eger siz okuwçy bolsaňyz, okuýanyň hakyndaky dokumentleri şu uniwersitetden okuýanyň hakyndaky katalýaňyz we şu gatyň üstünde barkod bolmaly. Diňe peçat atılan studentskiler bolanok barkod bolmaly, QR kod diýilýär, onu alýaňyz. Soň bolsa siz bankda hasabyňyzda pul görkezmeli. Bankda soňky 3 aýyň içindäki hasabyňyzdaky edilen işleriň hasabyny görkezmelisiniz we Ýewropada näçe gün galjak bolsaň şu galýan günüňe ýeter ýaly pul bolmaly. Bir hepdeligine Ýewropa gelenjine gitýän bolsaňyz bir hepdede 7 gün bolsa günlük 100 euro soňyan ýagdaýynda 700 euro siz pul görkezmeli. Günlük 100 diýip hasaplanoklar köpden 150 diýip hasaplaýarlar, günüňe görä 150 euro pul görkezmeliler. Näçe köp pul görkezseňiz, şonça viza almaňyz garanti bolýar. Men bir dostum geçen ýyl Fransiýaga gitdi, näçe pul görkezdiň diýdim, $2000 hasabynda pul görkezdim dedi. Eger siz 10 günlük gitýän bolsaňyz iň az 1000 euro goýun hasabynda, 1500 euro goýun. Siz çünki pasportdaklar ynandyrmaly, men ýeterli mukdarda pulum bar, arkaýyn gezip bilýän hasabyňyzda pul bolmaly. Eger siz okuwçy däler, işgär bolsaňyz, aýlyk hakyndaky kepilnamaňyzy görkezip bilýäňiz, şunça aýlygym bar diýip görkezýäňiz. Adam okuwçy bolanda adam enen atan aýlygyny, şu enen ataňyzy size sponsor et görkezip bilýäňiz. Adam daşarýar garnaşyňyzy görmäne gitýän bolsaňyz, şu garnaşyňyzy hem sponsor et görkezip bilýäňiz. Şoň alýan aýlygy barada hatalýaňyz, şu gaty şu pasportda aýdyňyzy görkezseňiz, vizaňyzyň çykmady biraz aňsatlaşýar. Biram haýsy döwletde ýaşaýan bolsaňyz, şu ýaşaýan döwletiňizdäki propiska dokumentiniňizi görkezmeli. Mesela Türkiye'de yaşayan ortamda ikamet tezkere diýilýär. Türkmenistan'da yaşayan ortamda şu propiska dokumentini görkezmelisiniz. Şu 10 tane dokument. Inşa gerek dokumentler täzeden sanaýyn sizin üçin birinji bilen internet web saýpasyna ýylçykandan dolduran formuňyzy çykartýaňyz. Ikincisi pasportuňyz, zagran pasportuňyz bolmaly. Üçüncüsi suratyňyz bolmaly. Dördüncüsi vizan töleniniň hakyndaky kwitansiýa. Beşincisi sağlık ihtiyaçlandırış strauku, 6-njy samolyot biletiňiziň rezerwasyony, 7-nji gastinsalarda galjak günüňiz üçin gastinsa rezerwasyonuňuz, 8 okuýanyň hakyndaky kepilnama dokument, 9-njy bolsa bankdaky pul hasabyny görkezýän dokument, 10-njy bolsa propiska dokumentiňiz. Şu 10 tane dokument düzeltdiğiniz pasportda gidip vermeli dokumentlerini tayin olandan soň. Umuman peýdaly bir video bolandyr diýip düşünýän. Video barada düşünjelerini aşağı ýazyp bilersiňiz. Kommentariýalara, informasiýalarda meni ýazjak haýsy dokumentlerin gerekdigini. Eger soralaryňyz bolsa, ýene sosial media ulgamlaryny ulanyp sorap bilersiňiz. YouTube'da türkmen dilinde maglumatlar köp bölmeli. Inni türkmen dilinde aňsat maglumat gözläp biljek derejäge gelmelibiz. Öňümüzdäki günlerde hazam köpeler diýip umyt etýän YouTube'da islen maglumatlarymyzy türkmen diline tapmak üçin. Ve şunýaly videolardan habardar bolmaýan adamlar habardar etmek üçin videony paýlaşyp bilersiňiz sosial media hesaplarynızda. Eger videony halan ortaňyz like koýmaň ýatdan çykarmaň. İnniki videoda görüşýänçe hoş sag bolun, saglyklykda görüşelim. Videony wagtlaryp görýäňiz üçin hem köp sag bolun.